Dörlü uğra yöretölöstürlen hususy kärhanalar ýurdumyzyň ähli günjeklerini durmuşa geçirýän böhüm ähmiýetli täsiirlere işçi gatnaşyp, ykdysadyýetimiziň ösürilmegine, täze iş orunlarynyň döredilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokurlanmagyna münasip goşun goşýarlar. Olaryň tagalasy bilen daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan, bäsişi ukyply we eksport ugurly önümler öndürmäge niýetlenen döwrwap önümçilikler işe gerselip ýurdumyzda azyk bolçylygy potolanyrlar. Ýurdumyzda telekeçilik ulgamyny hemme taraplaryň ösürmek, döwrwap bazar usullaryny giňden ornaşdyrmak hasabyna hususy podun ykdysadyýetimize eýleýän orny giň etmek. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy gaýgarman arkadamyzyň başyny başlan we häzirki wagtda hormatly prezidentimiň üstünlük durmuşa geçirýän durmuş ykdysady siýasatynyň esasy urlaryny berdir. Kabul edilen döwlet maksatnamalaryna laýyklykda ýurdumyzda senagatlaşdyrmakda, eri tasamalar durmuşa geçirmekde hemde dünýä bazaryny bäsişige ukyply önümleri öndürmekde telekeçilige aýratyn urun değişidir. Hususy telekeçilere berilýän döwlet gollawlarynyň netijesinde Türkmenistan kuwatly önümçilik podugyna eýe bolan senagat taýdan ösün döwleti öwrülýär. Geçen ýyllaryň dowamynda Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaýlarynyň sanynyň epesli artmagy, döredilýän şertleriň netijesinde olaryň hususy başlangyçlarynyň rowaşanmagy, telekeçileriň alparýan ýeşanyň geriminiň hasam giňmegi, bu gurda anyp barlýan döwlet siýasatynyň üstünlükleri beslenýänliginiň güwäsidir. Munyň şeýledigine serginiň gerilgesindäki uly ekranda görkezilýän köp sanly milli haritlyk nişanlarynyň mysalynam aýdyn göz ýetirmek bolýar. Sergide Derya Plastik hojalyk jemgyýetiniň önümleri bu ýere gelenlerde hususan Gazagstanyň hyzmatdaşlarynda uly gyzyklanma döretdi. Çünki onuň kärhanalaryny öndürilýän sanfayas önümleriniň Gazagstana eksport edilýän böçüri ýyl saýyn artýar. Oňa mysal kökmünde geçen 2024-nji ýylda Derya Plastik sanfayas önümleriniň üç görnüşiniň 106 000 gowrak birliginiň plastik önümlerden taýýarlanan gap-gaçlaryň ferişleriniň 430 tonadan gowragynyň Gazagstana uğradylmagyny görkezmek bolar. Görüňe edilýän önümiň diňe goňşy ýurda eksportynyň 1,5 esse artmagy türkmen milli önüminiň daşary ýurt bazarlaryna ornuny barha potolanyrýanlygyny tasdiqlaýar. Hojalyk jemgyýetine diňe bir ýurdumyzda däl eýseme daşary ýurtlarda hem istek bildirilýän ýokary hili importyň orun tutýan önümleriň 1500 gowrak görnüşi önerilýär. Hemişe gözlegde ösen istekler kanagatlanyrýan önümleri öndürmekde eýdigdirlik kämilleşmek Derya Plastik hojalyk jemgyýetiniň üstünlüğini öpçün edýär. Häzirki wagtda Derya Plastikiň önümleri Russiýanyň, Özbegistanyň, Awganistanyň, Gazagstanyň, Gruziýanyň, Kyrgyzstanyň, Belarusyň bazarlaryna uly islega eýe bolýar. Häzirki döwürde döwletiň ilmi tehnologiýa özgertmeler siýasatyny durmuşa geçirmekde, sany ykdysadyýetin giň mümkinçiliklerinden peýdalanmakda, senagatyň obuqçylygynyň hyzmatlar ulgamynyň häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ösürilmeginde türkmen telekeçileriniň alparýan işleri goňnurjydyr. Täze ykdysady urun hereketlendiriji güýçini öwrülen hususiýetçilerimiz möhüm ähmiýetli täsiirler durmuşa geçirip, ykdysadyýetimiziň ösürmegine, halkymyzyň maddi hal ýagdaýynyň ýokurlanyrmagyna salamly goşun goşýarlar. Olar önerilýän önümlerini we ýerine ýetirýän hyzmatlaryny döwrewaplyk hemde kämillik nusgasyny öwürmegi, täzeçiligi, alma we ösen tehnologiýalara dayanmagy, durnukly ösüş, ýaşyl ykdysadyýetin ýörelgelerini eýermegi maksat edilýärler. Gözden geçirilişde ýaýlanlarylan diýwarlyklar we olarda görkezilýän önümler ýurdumyzyň hususy böleginiň döwlet gollawyndan netijeli peýdalanyp berkarar watanymyzyň ykdysadyýetiniň hereketlendiriji güýçini öwrülenligine dolu şaýatlyk edýär. Serginiň çäklerini döwrewaply basaryň halkara moda görkezilişim aýratyn ähmiýeti eýe boldy. Munyň özi senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň döredilmeginiň 17 ýyllyk senesini dawarlanyrmak tapawutly aýratynlygyny ýüze çykaryp, ajaýyp sene münasibetde taýýarlanan maksatnamanyň baý mazmuny bolmagyny öpçün etdi. Bu çärede milli we daşary ýurtly moda öýleriniň wekilleri döwrewaply basary taýýarlamak boýunça alparýan işleriniň netijelerini görkezdiler. Giň möçürli çäreleriň hataryna döwrewaply basaryň halkara moda görkezişiniň geçilmegi milli ykdysadyýetimize möhüm orny elýän hususy poduň ösüşiniň hemme taraplaryň häsiýete eýe bolýanlygyny görkezen waka urly. Serginiň ýapylyş dawrasyna değişik diplomlaryň goşulmagy aýratyn ähmiýetli boldy. Häzirki döwürde ilmi esasy işlenip düzelen we ýokary tehnologiýaly önümçilikleri ösürmek üçin şertleriň döredilmegine aýratyn üns berilýär. Bu çemeleşme bar bolan önümçilikleri tehnik we guramaçylyk taýdan kämilleşdirmekde hemde eksporta gönükdirilen önümleriň täze görnüşlerini döretmekde telekeçiler üçin giň mümkinçilikler açýar. Şeýlelikde döwletimiz ykdysadyýetin bäsişi ukyplylygyny ýokurlanyrmak meselelerini oňaýly şertleri döretmek we başlangyçlary öňe sürmek bilen hususy kärhanalaryň döwrewaplaşdyrmagyna ýardym edýär hemde olaryň innowasion işleri çekilmeklerini we halkara derejesini tejribe aşmaklaryny öpçün edýär. Serginiň ýapylyş dawrasyny
Onu hormatly prezidentimize ýüzlenmek kabul edildi. Senagatçylar we tereketçiler birleşmesiniň sergisi garaşsyzlyk ýerlerine ajaýyp üstünliklere eýe bolan belli ykdysadyýetimiziň döwlete dahilsiz ulgamyna amala aşylýan oňyn özgertmeleri we täzellikleriň aýdyň beýanydyr.